Geley dünýe, bu sewdan oňlasaň, seniň bilen alys çalyş edeýin. Sene garyp ýaşlygymy gaýdyp bermeýin, bar baýlygym saňa bagş edeýin. 70 ýyllap der saçyplar gazanan, syýlak serpaýlarym seninki bolsun, üstüne hiç zat talap etmäýin. Diňe 18 ýaş meninki bolsun. Elimden al derejäm çiğnimi, diýmen, iň zagyny işi ber, ýöne ýetde ötdülükde geçirilen, düýşe dönen 18 ýaşym ber. Seninki bolsun içi ýumşak maşinim, seninki bolsun gat bir otogum, maňa besdir. Şol 18 ýaş bilen garyp çatmam, könüje ketegim. Müňür aladadan hum bolan kellem, deşik pökki al bolup ýeňnesin, kaka baş günler küýsen ýüregim porhan bolup, gursagmasagmasyn. Öňümden melemetlik nanal, deregine ýelçir gara daşlary ber, daş şeýnäpler, gum ýalaplar oňoýun, ýöne diňe 18 ýaşym mer. Öwründen mana ýitirilen ömrüň hakymmamy, ýokmy? Han aýdyp ber. Bu durmuşy saňa bereýin. Sen garny aç. 18 ýaşym mer.